Öýüň birini düşüreýin diýdim. Öýüň birini tanyşdyraýyn diýdim sizi. Hawa, ine gezek goýan suratlam Magtymguly atamyzyň mazaryny, ine bir-de Türkmen sähradaky heýkeli, bir-de ata Watanymyz, milli ata Watanymyz Türkmenistandaky heýkeli. Bir-de hem Türkmenistany hem-de Türkmen sährany aňlatýar. Iki dogan. Bir-de Türkmen sähraň owadan ýeri. Oturmany ýer ýörite. Bir-de şaşlyk bişirilýän ýer ýörite. Bu-da suw goýulýan çaý, çaý üçin ýörite. Bir üzüm bagym. Bir-de türkmen gazamyz ýörite türkmen sähradan getiripdim muny. Kä toýlarda zatlarda ulanylýar. Oturman ýeri ýörite myhmanlar üçin, özümiz üçin. Myhmanlar häzir ýolda. Otur şeý diýdiler. Men bolýar diýdim dostum oglanlar. Oglum dostlary bilen geljek diýýär. Oturman. Eý gelsinler otursunlar göwleri açsynlar. Näý bir tanşa degdidim. Gijejek bir ýaşaýşym täze aýra ýurtda, Kanada, Toronto şäherinde. Bu da ikinji adam. Üzüm bagym. Tanşlarymyz. Bolýan häzirçe. Hoş sag boluň. Saglykda görüşeýli.